Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doganlar, bugünkü dersimizde käbir soraularyň üstünde giňişleýin jogap hukumyny durup geçeriz. Käbir musulman doganlarymyz soraýa ahli sünnet kimler diýe. Ýene käbir doganlarymyz soraýa olahun bir zat diýe, başga ahun başga zat diýe, kellämiz bulaşýa, kiminki dogry, kimi diňlemeli diýip soraýa. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in öwrüden hakyky islamy haýsy? Dogry ýolda bolmak üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme eýermelligimizi we nämelerden uzak durmalygymyzy öwretdi. O dogry islam haýsy diýen soraglaryň üstünde inşallah bu dersimizde giňişleýin durup geçeriz. Ilki bilen bilmeli zadymyz musulman doganlar, her bir musulmanyň bilmeli zady ýeketek hak din islam dini. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Ali İmran suresi, Kur'an-ı Kerim'in 3. suresi 19. ayetinde diýe: "İnned-dîne indallahil islam" diýe. Allah Taala'nın katynda ýeketek hak din islamdyr diýe. Ýene de Allah Taala Ali İmran suresiniň 85. ayetinde diýe: "Ve men yebtagi gayra'l islam dinen fela yuqbal minhu ve huwa fil ahireti minel khasirin." Kim islamdan başga dine eýerse, ondan islamdan başga din hiç açan kabul edilmez we ol ahiretde ziyana galanlardan bolar diýe Allah Taala. Yani Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de musulmanlar bize haber berýär. Allah Taala'nın katynda ýeketek hak din islam dini. İslamdan başga Hristiýanlyk, Yahudilik ýa ady näme bolsa bolsun galan dinler hemmesi batyl. İnsanlaryň özleriniň toslap tapan ýa bolmasa öň asly dogry bolup soň üýtgeden batyl dinler bular. Emma ýeketek hak din islam dini. We ahli peýgamberleriň musulman doganlar dini islamdy we ahli peýgamberleriň özüne öz zewurlaryna iman eden kişiler musulmandy. Emma soňradan gelenler atlaryny üýtgetdiler. Biri İsa aleyhisselamyň ýoluna gidenlere soňradan Hristiýanlyk diýdi. Ýene biri Musa aleyhisselamyň ýyzynyň gidenlere soňradan özleri üýtgedip Yahudilik diýdi şeýdip üýtgetdiler. Emma aslynda hemmesi näme islamdy we öz zewuruna olara iman edenler musulmandy. Diýmek Allah Taala'nın katynda musulmanlar ýekeci hak din ba ol hem islamdyr. İslam dinini Allah Taala razy boldum, şondan başga kabul etmerin, başga dini kabul etmerin diýen dinini bize düşündirmek üçin Allah Taala bize öz hak ýoluny düşündirmek üçin musulman doganlar bize Kur'an-ı Kerim'i, mübarek Kur'an-ı Kerim'i öwretdi. O Kur'an-ı Kerim'den öňem Allah Taala näme bize ummatlara kitaplary indirdi. Kur'an-ı Kerim iň soňky kitaby Allah Taala'nın ahiretden öňkü öwreden iň soňky kitaby. We Allah Taala bu kitabyny bize düşündirmek üçin, açıklamak üçin, bu özüniň musulman bolun diýen musulmanynyň nähil bolmalygyny bize öwretmek üçin, onu nusha bolmak üçin Allah Taala bize näme Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peýgamber edip öwretdi. Yani Allah Taala hak dinini bize düşündirmek üçin, öwretmek üçin peýgamber öwretdi we ol peýgambere kitap öwretdi. We musulmanlar Allah Taala öwreden peýgamberine, öwreden kitabyna eýerjiler bolan ilkinji musulmanlar bolan sahabalary Allah Taala Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme näme etdi? Nesip etdi, müyesser etdi. Yani Allah Taala insanlaryň içinden Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilkinji iman edenler bolmaklygy, sahaba bolmaklygy laýyk gören insanlaryny Allah Taala saýlap Peýgamber sallallahu aleyhi ve selleme sahaba bolmak, ilkinji iman eden kişiler bolmaklyk bagtyny müyesser etdi we olar hem sahabalar. Yani Allah Taala kitabyny Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme öwretdi Kur'an-ı Kerim'i we Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dogry islamy Kur'an-ı Kerim'i we öz sünnetini ilkinji nesil bolan sahabalary öwretdi we yer ýüzünde ilkinji musulmanlar sahabalardy. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýetişdiren ilkinji musulmanlar sahabalardy. Ondan soň nesil näme musulmanlar hak din şeýdi bizim günümizde çende geldi. Bu musulmanlar giriş hukumunda dersin dowamında bu meseleň üstünde has giňişleýin durup geçeriz. İmam Ahmed'in Musnedinde, İbn Majah'da, Hakim'de Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anh'tan haber berilýär. Sahaba Abdullah ibn Mes'ud Allah ondan razy bolsun aýtdy: "Hatta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hattan ve yedi. Thumma qala hada sabilullah mustaqima ve hatta an yaminihi ve şimalihi. Thumma qala hadihi as-subul laysa minha sabilun illa alayhi şeytanun yed'u ilayh. Thumma qara'a ve anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. صحابة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه aytdy. Bir gezek Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eli bilen yere çyzgy diye. Godaňyza getir musulmanlar onlar. Şu Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anh gurrun beri oturan zadyny godaňyza getirin. Goýa biz şu taýda oturan ýalak bolup näme godaňyza getirelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna oturýarys. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýe? Yere diýe bir çyzgy diýe. Göz gönüje çyzgy. O aýtdy diýe, ine şu göz gönü çyzgy Allah Taala'nın dost dogry ýoludur, hak ýoludur diýdi. Soň ol çyzgyň gapdalyndan, sagyndan we çepinden bir sürü çyzgyjyklar çyzdy. O aýtdy diýe, bular bolsa ýollardyr. Ýani ters ýollardyr. Her ýoluň başynda bolsa, ol ýola çagyryp duran şeytan badyr diýe. Ondan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mun diýenden soň ýandan Allah Taala'nın şul aýatyny okaýa. En'am suresi 6-njy sura 153-njy aýat. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabilihi. Bu İslam, Allah Taala aýdýar, bu İslam meniň dogry ýolumdur. Siz diňe oňa uýun, başga ters ýollara uýmaň. Ters ýollar sizi Allah'ın ýolundan aýyrarlar, azlaşdyrarlar, agdyrarlar diýär Allah Taala. Ýani musulman doganlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hak ýoluň bardygyny, dogry ýoluň bardygyny habar berýär. O hak ýoluň bolşy ýaly, hak ýoluň ýanyndan batyl ýollaryň, ters ýollaryň hem bardygyny bize habar berýär we olardan ägär edýär. Şonuň üçin musulman doganlar hak ýolda boljak bolsak, hak ýoluň alamatlaryny, işaretlerini, yani delillerini bilmeli. Misal üçin uzak ýola çykan kişi barjak ýerine ýoluny ýitirmän barjak bolsa, ýoldaky ýol hereketini görkezýän işaretlere, alamatlara näme etmeli? Ünsürüp gitmeli. Nirden haýsy tarapy öwriljegini, nirde garşyna howplaryň çykyp biljegini, nirde çalt etmeligini, tizligi artdyrmalygyny, nirde tizligi peseltmeligini näme etmeli? Ýol hereketine, ýoldaky alamatlara, işaretlere dikkat edip gitmeli. Şol ýoldaky alamatlara dikkat edip gitse, barjak ýerine näme aman saglykda baryp bilýär. Dogry İslam hakyky ýol hem şeýle musulman doganlar. Dikkat etmeli alamatlary we eýermeli delilleri bar. Eger şol alamatlary bilsen, eger şol delilleri eýersen, şonda sen hak ýolda bolýan. Emma şol alamatlary, delilleri eýermesen, dikkat etmesen ýoldan çykyp gidýän. Bu delillerin nämedigini, alamatlaryň nämedigini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwretdi. Bu dersiň dowamynda inşallah aýdyp geçeriz. Ýene de Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbn Majah'da gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hak ýol we batyl ýol meselesini has açyklap bize düşündürýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Taftariqu ummeti ala 73 mille. Kulluhum fin-nar illa mille wahida." Qalu: "Wa man hiya ya Rasulullah?" Qala: "Ma ana alayhi wa ashabi." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ümmetüm diýär 73 tany bidgat toparlara, ters akymlara bölünjekdir. Birinden başga ählisi otdadyr" diýip aýdýar. Yani ýekece toparyn halas boljakdygyny, galan toparlaryň näme? Öz eden ýalňyşlyklar sebäpli, azgynlyklar sebäpli, bidgatlar sebäpli jehanneme girjekliklerini, ceza aljaklyklaryny Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem habar berýär. Yani olaryň hemmesi kafir diýdigi del. Emma edýän ýalňyşlyklar üçin näme? Ceza gazanýarlar. Guna eden gunalar üçin, bidgatlar üçin. Şonda sahabalar diýär: "Ya Rasulullah, ol halas boljak topar kimler?" diýen. Helak bolana helak boldy düşünükli. Halas boljak topar kim? Halas boljak bolsaň ol ähli bid'atdan, ýalňyş akymlardan aldanmajak bolsaň, dogry ýol tanamaly. Sahabalar şonu sorar: "Ya Rasulullah, halas boljak topar kimler?" diýär. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? "Meniň we sahabalarynyň ýoluny bolanlar" diýär. Yani ünsürün musulmanlar onlar şu sözü kim soraya, kime jogap berýär? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorap oturan mene sahabaň özü, sahabalar. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalara şunu aýdýar: "Yani meniň ýolumda we sizin, yani sahabalar, siz meniň okuwçylarym, islamy ilkinji öwrenen musulmanlar, ilkinji musulmanlar siz, meniň sünnetime we meniň ýetişdiren musulmanlarym siz, sahabalar sizin ýoluňyza eýerseler, ana şolar hak ýolda bolarlar" diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize soňraky geljekleri açyklaýar. İmam Malik Muwatta'synda gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Taraktu fikum amrayn lan tadillu ba'dahuma, kitaballahi azza we cel we sunnete nebiyhi sallallahu aleyhi ve sellem" diýär. Men size diýär iki zat goýup gidýärin diýär. Şolary eýerseňiz adaşmarsyňyz diýip aýdýar. Allah Taala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim we sünnetim diýär. Demek musulman doganlar Peygamber sallallahu
sallallahu aleyhi ve sellem bize hak yollu bolmak üçün, o hak yolun adaşmazlık üçün 3 tane hakkıda salgı veriyor. Birincisi Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim'e ve öz sünnetine, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalarının yolunu eğermeliğimizi öğretiyor. Hak yollu bolmak üçün şu 3 tane eğermeliğimizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize tavsiye. İbn Hibban'na, Ebu Davud'da, İbn Mace'de Irbad ibn Sariye radıyallahu anh'tan sahabadan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu meseleni hasam açıklap aydiye. Sahaba diye kâle Irbad ibn Sariye radıyallahu anhu salla bina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zâte yevm thumme akbel aleyna fe va'adana mev'ideten beligatan zarafet minha'l uyun veclet minha'l kulub fekâle kâil ya Resulallah keenne hâzihi mev'idetu mu'addi'in femâzâ ta'hadu ileyna fekâle أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن عبدا حبشيا فإنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنة وسنة خلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها عضوا عليها بالنواجز وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. صحابة إرباذ بن سارية رضي الله عنه أيديا Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burun bize namaz kılırdı diye. Sonra bize taraf öğrülü, yüzün bize öğrüdü ve bize şeyle bir tesirli vaaz etti diye. Yani Müslümanlar onlar edil şu yerde biz özümüzü gözümüze getirelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen biz namaz kılırımızı gözümüze getirelim. Şol cemaatin içinde bizden barmış deyip gözümüze getirelim. Çünkü mühim zatlar aydiya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o düşünmekliğimiz gerek şuna. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize namaz kılır ya, bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü bize öğürüp nasihat edip başlaya. O sahaba diye şeyle bir tesirli vaaz etti diye. O vaaz zanniya gözlerimiz yaşardı diye. Şeyle bir duygulanıp gözlerimiz yaşardı diye. Yani mesele şeyle bir ahmiyetli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyen zatları. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem canı tenevlenme düşünür ya. Şeyle bir duygulanıp düşünür ya sahabeler diye gözlerimiz yaşardı diye. O yüreklerimiz titredi diye. Hatta içimizden biri çıktı diye ya Resulallah. Senin bu vaaz verişin goya hoşlaşıp bu dünyadan gidip barayan birinin vaazı yali, nesihati yali. Seni bize hemen tavsiyelik beriyan diye. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeyle bir tesirli vaaz etti diye. Şeyle bir tavsirdi sahabeler ne ettiler kaviri? Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan gidip var ya, dünyadan kayıtacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme diyorlar ya Resulallah bize ne hemen tavsiyen, ne hemen nasihat ediyen, vasiyeti de var diyorlar sahabeler. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara aydiya, men size Allah'tan korkmanızı ve başınıza Hebeşi bir kulu baştutan belleseler de onu dinlep itaat etmenizi vasiyet ediyorum diye. Yani Müslüman devlet baştutanı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi Müslümanlara baş olup geçse, şol nahile kişi bolanını da eğer Müslüman olsa şondan tersleşmen itaat edin dinlen diye. Adalet çıkarman, fitne fesat çıkarman diye. Ve diye menden sonra diyesi köp ihtilaflar, adaletler görürsünüz diye. Yani misal için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan kayıttı sahabelerden sonra adaletler bid'atçı toparlar hayli zatlar çıkıp ortaya çıkıp başladı. Şolar adaletler çıkarıp başladılar. Ki bizim günümüzde de bolup otur. Müslüman deyip boranın, ahun alim deyip boranın içinde adaletler boluyor. Müslümanların içinde neyme? Düşünüşmezlikler boluyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize şunu haber veriyor. Şu zatlar bolur diye. Çünkü neyme bizim düşmanımız şeytan ve taraftarlar boş durmaya. Onların bir zatlar ediyorlar Müslümanları adalet etmek için, fitne fesat çıkarmak için. Diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem menden sonrası köp ihtilaflar, adaletler görürsünüz. Şonun dermanı neyme? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize aydiya. Şol ihtilafların, adaletlerden korunmaklığın dermanını jogabına aydiya. Menden sonrası köp ihtilaflar, adaletler görürsünüz. Siz menin sünnetime ve 4 halifanın sünnetine yani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum'un sünnetine yani yolunu berk eğerin ve o yola azı deyişleriniz bilen yapışın diye. Yani yoluna böyle de eğerin diye Müslümanlıkla azı deyişleriniz bilen yapışın diye. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine ve sahabalarımın 4 halifan yoluna diye. Ve yine devam ediyor. Dinle sonradan tapılan zatlardan eğer olun diye. Çünkü din Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in öğreden zatı din. Din yöne ütkap duruyan zat değil. Allah Teala Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme razı bollum diyen İslam'ı neyme bolsa, şu doğru neyme bolsa, şu doğru şol. Her kim kellesine göre teyze din, teyze düşünce yorulgular dine salmaya hakkı yok. Din Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında yaşan doğrunu bize öğretip koyup gidin. Ana şol din. Yöne din ütkap durmaya. Hiç kimin dine bir zatlar salmaya çıkarmakla hakkı yok. Son çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neyme diye? Dinle sonradan tapılan zatlardan eğer olun. Çünkü her sonradan tapılan zat bid'attır. Her bid'at olsa azgınlıktır diye. Yani önsörün Müslümanlar onlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan ön bize neymen aytti? Adalıklar bolur dedi. Devamında da neyme diye? Bid'atlardan eğer olun. Yani Müslümanların adalı bolmaklığının asıl düp sebebi bid'atlar Müslümanlar onlar önsörseniz. Misal için
senki dogry onky ýalňyş diýip gören mysal üçin ahun pir şuňa meňdes jemaatlara seredin. Dawa edilýän mesele ünsür görüň. Näme üstüne dawa gidýär, bidgatyň üstüne gidýär. Hiç kim namazyň üstüne dawa etmeýär, çünki Allahyň kitabynda bar. Namazyň sünnetleriniň üstüne dawa etmeýär, çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde bar. Ya başga Kur'an'da we sünnetde sahabada gelen 4 mezhepde gelen zatlaryň üstüne asla dawa ýok. Dawa agzalylyk nirde bar? Bidgatyň bar ýerine dawa we agzalylyk bar. Öýkökine bar, bölünişmek bar, topor bolmak bar. Islendik bidgatçy topora seredin musulmanlar ähli sünnetten aýrylan, dawa edip ähli sünnetten aýrylyp ýürmekligiň sebebi bidgatdyr. Bidgatyň bar ýerine musulmanlara agzalylyk gelýär, hukman gelýär. Çünki bir topor orta bir zat edýär, şo edýän zadyň öwýä, şu gowy diýär, etmeli diýär, sogaply diýär, gerek diýär. O tarapdan hem ähli sünnet musulmanlar çykyp bunu etmeli däl, bu dinde ýok diýip düşünüp başlasa, şonu ýigrenip şol bidgatyň üstüne dawa edip başlaýar. Şeýdip agzalylyk musulmanyň içine nirden girýär? Bidgatyň bar ýerine musulmanlara agzalylyk gelýändir, musulmanlaryň birligi bozulýar. Şonuň üçin hem kafirler musulmanlygyny üns berseňiz, hemişe hak islamy ýok etmek üçin bidgatçy toporlary gollaýarlar. Bidgatçy toporlary gollaýarlar, şolara kömek berýärler. Çünki şolaň eli bilen musulmanyň içine agzalylyk salyp bolýar. Ýok hem gönü gelip men siz agzalyk etjek diýen bilen oň diýen dinläp duran ýok. Şol bidgatçy toporlaryň üstü bilen musulmanlar agzaly edýärler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şoňa dikkat çekýär. Bidgatlardan äge bolun diýär. Goýa ýani sizin agzaly bolmaklygyňyň ihtilaflaryň çykmaklygyň sebebi şolardyr diýen ýalakka Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýdip tapşyrýar. Bu tapşyry kaçan berýär diýdik musulmanlar? Namazdan soň ýüzüni ummata öwrülip, sahabalara öwrülip, duýgulanyp nasihat edýär. Ol nasihatdan sahabalar diýär gözümiz ýaşardy, kalbymy titredi diýip şeýdip berk tapşyryp aýdan nasihaty şu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani men ýoluma, sahabalarymyň ýoluna ýapyşyň, o bidgatlardan äge bolun diýip. Bu musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň tapşyryşy ýaly Kur'an sünnete we sahabalaryň selef-i salihiniň ýoluna eýeren musulmanlara da ähli sünnet diýilýär. Käbir doganlarmy diýdik, yani ähli dersiň başynda soraýarlar, ähli sünnet kim? Ähli sünnet diýip kime diýilýär? Ine şoň jogaby musulman doganlar. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň tapşyryşy ýaly Kur'an sünnete we sahabalaryň selef-i salihiniň ýoluna eýerýän musulmanlara ähli sünnet diýilýär. Ähli sünnet sözüniň dogry aýdylşy musulmanlar ähli sünnet we cemaat arapça. Yani ähli sünnet we cemaat. Manysy ähli sünnet we cemaat diýmekle, ähli sünnet we cemaat diýmekle Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetine, Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň sahabalarynyň ýoluna eýerýän cemaat topar diýmek. Çünki ilkinji Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýoluna eýeren kişiler kimler diýdik? İlkinji cemaat sahabalar. İlkinji iman edenler kimlerdi? Sahabalar. Ondan soň olaryň ýoluna ýören musulmanlar geldi. Şonuň üçin şolary cemaat diýilýär. O şu döwürde olardan soň bir kişi gelip şolaryň ýoluna eýerse, ýekeje özü bolsa da şoňa da ähli sünnet we cemaat diýilýär. Çünki bir özü bolsa da şol özünden öňkü ýaşap geçen hak ýollaky bolanlaryň cemaat bolanlaryň ýyzyna ýol eýren üçin ýekeje özü bolsa da oňa da cemaat diýilýär. Şonuň üçin Abdullah bin Mubarak'a soranlaryna şu döwürde ähli sünnet we cemaat kim diýilip soranlar, plany we plan diýip bir kisanak adamyň adyny tutýar. Yani köplükde alırlar bir kişi. Ama ana şolar cemaat diýär. Hak ýoluň cemaati şolar diýip aýdýar. Näme üçin? Çünki şol ýaşap geçen sahabalaryň selef-i salihiniň ýyzyna düşýänler üçin, şol ýoly ýöredýänlikleri üçin olara da näme diýipdirler? Ýeke özleri bolsalar hem cemaat diýipdirler. Gysgalyp ähli sünnet hem diýerler. Gysgalyp näme ähli sünnet diýerler. Indi bir diýmek mümkin. Yani Kur'an'da Allah Teala musulman diýýär. Musulman diýenden soň näme üçin ähli sünnet ady ortağa çykdyr? Näme üçin ähli sünnet diýmek gerekli bolupdyr? Eger bir şey diýip sorasa, muňa jogap hökmünde musulman doganlar islam ýaýrap musulmanlar köpelenine Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin haber berişi ýaly her hili ters akymlar bidgatçy toporlar peýda boldy. Şol bidgatçy ters akymlar bilen hakyky islamy tutýanlar tapawutlandyrmak üçin ähli sünnet we cemaat adalgasy, yani termini giňden musulmanlaryň arasynda näme ullanyp başlandy. Çünki bir sürü toporlar çykýar, özlerine bir musulman bir islamy eýerýär, emma ýok zatlar edýärler, ýok tartışmalar orta atýarlar. Şonuň üçin näme hak ýolda gidenler bilen batyl ýolda gidenleri biri-birinden aýyrmak üçin diýdiler, ähli sünnet we cemaat şolardyr. Hakyky islamy tutýanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýoluny ýitirmän saklap gelýän şolardyr diýip näme ähli sünnet we cemaat adalgasyny terminini giňden ulanyp başladylar. Yani musulmanlygylar başgaça aýtsak, ähli sünnet diýmek Kur'an-ı Kerime we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetine esaslanyp we ilkinji nesil musulmanlar bolan sahabalaryň selef-i salihiniň dini tutuşýaly islamy dogry tutýanlar diýmek. Yani ähli sünnet diýmek dogry islam, hakyky islam diýmek musulmanlygylar. Şonuň üçin hem ähli sünnetden galanyna ähli bid'at diýilýär. Şu dogry ýoldan adan fırkalar bar, şolaryň hemmesine ähli bid'at fırkalar diýilýär.
ve musulman olanlar ehli sünnet musulmanların akidesi yani anancı ibadeti din deyip ediyen amalları Kur'an ve sünnete ve ilkinci nesil musulmanlardan yani sahabalardan selef-i salihinden gelen ilme esaslanıyor. Yani bize ehli sünnet musulmanlar gelip diyorsun şu namaz ne hilek namaz, şu orazanız, şu cumanız, şu tarawa namazınız, şu kurbanınız, şu hacınız nereden geliyor biz diye Kur'an ve sünnete göre delilimiz var ve şunu bize sahabalar getirdi. Yani din deyip sevap deyip ediyen amallarımız, ibadetlerimiz ve inancımız hemmeti bize näme Kur'an ve sünnet esasında sahabalar bize näme yetkelen ilma esaslanýar. Çünkü diýdik şu ümmetin ilkinji musulmanlary İslamy gösgeni Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin özünden öwrenen musulmanlar kimlerdi? Şolar sahabalardy. Yani ilkinji nesil musulmanlar sahabalardy. Sonra sahabany gören ikinji nesil geldi. Yani sahabaların okuwçylary. Olary da musulmanlara tabiinler diýilýär. Yani şol atlary birinji gerek eşitýänler bellesin. Sahabalar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem görüp iman edip musulman bolup dünýäden gaýdan kişi sahaba diýilýär. Sahabalaryň okuwçylaryna tabiinler diýilýär. İkinji nesil musulmanlar. Üçüncü nesil musulmanlar da etba'ut tabiin diýilýär. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarynyň okuwçylarynyň okuwçylary. Sahabalar, tabiinler, etba'ut tabiinler. Şu ilkinji üç nesil musulmanlara da gys galdyp näme diýerler? Selef-i salihin diýilýär. Selef-i salihin kitaplarymyzda kän geçýän terminler. Bunu bilmeýänler bellesin. Selef-i salihin. Selef-i salihin kim gözüne tutulýar? İlkinji üç nesil musulmanlar, sahabalar, tabiinler, etba'ut tabiinler. Selef-i salihin diýmekliň türkmençesi näme musulmanlaryň? Selef diýmek geçen diýmek. Salihin diýmek dürs, ýaxşy zada. Yani näme manida ulanylýar selef-i salihin termini? İlkinji üç nesil musulmanlar diýen manida ulanylýar. Selef-i salihin. Ve şu üç nesil musulmanlary Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde öwýär we bize şolary eýermeliligimizi näme öwredýär we tawsirýär. Misal üçin Buhari we Muslimde gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye hayrun nasi qarni thummallazina yalunhum thummallazina yalunhum diye. İnsanların en hayırlısı en gowsy meniň döwrümdäki kişilerdir diye. Yani kimler sahabalar gözüne tutýar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döwründe müşrikler, kafirler hem bady. Özüne iman eden sahabalar en hayırlı kişilerdir diye. Ondan sonra diye olardan sonra gelenler, ondan sonra olardan sonra gelenler diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Şul hadisiň düşünürşünde Sahih Muslim'in şerhinde İmam Nevevi rahmetullahi aleyh şeýle diýär. Sahih enne qarnahu sallallahu aleyhi ve sellem sahabatu ve thani tabi'un ve thalis tabi'uhum diýip aýdýar. Şul hadisiň düşünürşünde dogrusu diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin meniň döwrümdäki diýenler diýär sahabalardyr diýär. Ondan soňrakylar diýäni tabi'inlerdir. Ondan soňraky diýenler etba'ut tabi'inlerdir diýip İmam Nevevi rahmetullahi aleyh aýdýar. Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Usikum bi ashabi thummallazina yalunhum thummallazina yalunhum" diýär. Size sahabalarymyň ondan soňra gelenleriň ýani tabiinleriň soňra olardan soňra gelenleriň etba'ut tabiinleriň ýoluna eýermekligi wesiýet edýärim diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Selef-i salihin barada, sahabalar barada bilmeli möhüm zatlarymyzyň biri musulman doganlar, sahabalar, selef-i salihin ýagni ilkinji üç nesil musulmanlar dinne bid'at çykarmadylar. Dini ýoýmadylar, dini ütgetmediler. İslamy Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden öwrenişleri ýaly arassalygyna sakladylar we özünden soňraklara ýetirdiler. Bir diýse arassa islam haýsy, dogry islam haýsy diýse näme şunu jogap şol musulmanlar. Çünkü ulamalar bir agzdan kabul edýär islamyň iň dogry görnüşi sahabalaryň selef-i salihiniň tutan islamy diýär. Çünkü sahabalaryň döwründe din ütgemedi. Dine täze bid'atlar sahabalar goşmadylar. Dine täze zatlar goşmadylar. Dini ütgetmediler. Ne arttırdylar ne kemeltdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden öwrenişleri ýalakka amanaty aldylar, öwrendiler we ondan soňrakylary ýetirdiler. Şu 1400 ýyllyk islam taryhynda islamyň iň arassa görnüşi, iň dogry görnüşi haýsy diýilen soragyň jogaby näşul musulmanlar. Selef-i salihiniň tutan islamy. Selef-i salihiniň amal eden islamy. Selef-i salihiniň öwreden islamy. Ana şol dogry islam. Yani gözüňizde turup bir çeşme getirin musulmanlar, bir çeşme çykýar, ondan soň akyp dowam edýär. Şol çeşmeň suwunyň iň duru ýeri niresi? Akyp o näçe kilometr, metrler giden ýerimi ýa-da çeşmeň çykýan ýerimi?
mi? Göz başı mi? Elbette musulmanlar hemmemiz bilýär. Çeşme suwunyň iň duruy, iň arasy, iň päk yeri çeşmeň göz başı, çykyp duran yeri. Gidip şu göz başdan içýän bolyn, jahanyňa dermanlar, sowuklygy bolsun, arasylygy bolsun, dağ çeşmelerini gören bolsaňyz, dupdurudur. Durnan gözi ýalak diýilýär, dupduruja, arassaja. Ene musulmanlar İslam dininiň çeşmesi, şol ilmlaryň çeşmesi göz başı sahabalar, selef-i salihin. Yani arassa İslamyň nusgasy şolarda bar. Kim maňa arassa İslam gerek diýjek diýse, şolardan öwrenmeli. Ondan bäri gaýtdykça bulanyp başlaýar. Her hil farkalar çykýar, her hileke toparlar, bid'atlar çykýar, gidiverýär, bulanyp gidiverýär. Şoň üçin näme? Dogrusy gerek bolsa, arassysy gerek bolsa göz başa barmaly. Şu elimizdäki Kur'an musulman doganlaryna Kur'an okuyasy Allah Taala'nın kelami. Şol Kur'any Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından, mübarek ağzından eşitip, ýa tutup, ýazyp bize yetiren kim? Sahabalar. Yani şu elimizdäki Kur'any bize yetiren sahabalar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elimizde hadisleri bar. Şu hadisleri Peygamberimiz aýtdy diýär. Şu hadisleri bize yetiren kim? Sahabalar. Ebu Hurayra aýtdy, Ayşe enemiz aýtdy, Ebu Bekir aýtdy, Osman aýtdy, falan sahaba aýtdy, falan sahaba aýtdy diýip näme? Bizlen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arasyndaky kişiler, yani Peygamberimizden dini bize yetiren kişiler köprü kim? Sahabalar. Ondan soň tabiinler, soň etba tabiinler. Yani şu dini bize yetiren şolar. Bu ondan sonra musulman doganlar selef-i salihinden sonra şolaryň ýoluny yitirmän saklap gelen kimler geldi? Hadis alimlerimiz geldi. İmam Buhari ýaly İmam Muslim ýaly Abu Dawud, Tirmizi, İmam Nesai, kana hadis alimlerimiz geldi. Şol sahabalardan öwrenen ilimlerine bize yetirdiler. Soň mezhep imamlarymız geldi. Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbal, İmam Awza'i, Sufyan el-Thawri ýalaqqa mujtehid fuqaha ulamalarymız geldi. Bular näme etdiler? Sahabadan alan ilimlerini jemläp, kitaplaştyryp, bölümlere aýryp, bablaştyryp bizim öňümizde taýin edip goýdular. O şeýdip nesilme nesil arka dogry İslam bizim günümizde gelip ýetdi musulmanlar. Diýmek näme? Arassa İslam, hakyky İslam şol selef-i salihiniň tutan İslamy. Emma islenlik ters akyma bidgatçy topara seretsek musulman doganlar İslam diýip edip ýören işleri, amallary sahaba selef salihin döwründe ýok zatlardyr. Yani bid'atçı bolmaklyklarının, bid'atçı toparlaryň bid'atçı bolmagynyň sebebi, ters akymlaryň dogry ýoldan azmagynyň sebebi musulmanlar sahabalaryň selef-i salihiniň ýolundan aýrylanykları üçindir. Selef-i salihiniň ýoluny eýermegiň ähmiýeti barada alimlerimizin aýdan sözlerine seretsek musulmanlar İmam Ahmed bin Hanbal ähli sünnetin uly imamlaryndan akida barada aýdan risalasynda şunu diýär: "Es-sünnetu usulus sünneti indena et-temassuk bima kana alayhi ashabi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve'l-iqtida' bihim ve terkul bid'a ve kullu bid'atin fehiye zalale." Diýär ki bizde diýär sünnetin asly, sünnetin esaslary, yani dinin esaslary Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarynyň ýoluny berk ýapyşmakdyr, sahabalara eýermekdir, bid'atleri dine sonradan goşulan zatlar terk etmekdir diýär. Çünki her bir bid'at dogry ýoldan azmakdyr diýip aýdýar İmam Ahmed rahimehullah. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhden soraýarlar. An-Nuhinil Jami' qala qultu li Abi Hanife ma taqulu fima ahdatha an-nasu min kalam fil a'rad wal ajsam faqal maqalat falasifa عليك بالأثر والطريق السلف وإياك وكل محدثة فإنها بدعة. Bir kişi gelip İmam Ebu Hanife rahmetullah aleyhden soruyor diye insanların arasında kâvr gurrunlar var diye. Gurrun ediyorlar diye. Yani el-a'rad vel-ecsam, a'rad vel-ecsam diye kâvr şunun alakı bir sözler taptılar diye. Yani akidede ondan işte şuna benzeştirdilen üstünden gurrun ediyorlar, tartışıyorlar diye. Bu sözler ne deyip soruyor? Yani a'rad, ecsam ne bu zatlar deyip soruyor. Sonra Ebu Hanife rahmetullah aleyh aydiya makalat felasife bul felsefecilerin tapyan zaten. Felsefecilerin gurrun bulurdu. Ve izinden diye sen hadisa esere ve selef-i salihinin yoluna yapış diye. Yani ona nasihat ediyor Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Sen hadise esere ve selef-i salihinin yoluna yapış. Sonradan tapılan zatlardan ega ol çünkü olur bid'attır deyip aydiya. Bul vaka zembul kelam ve ahlihi ile Abdullah el-Ensari'nin kitabına getiriliyor. İmam Awza'i rahmetullahi aleyh diye. İmam Awza'i kim musulman da onlar etba'at tabi'inden, yani sahabaların okuwçylarynyň ehli sünnetin ulamalarynyň İmam Awza'i rahmetullahi aleyh diye aleyke bi athar men selef ve in rafadaka an-nas ve iyyaka ve ara'ir rical ve in zakhrafuka laka bil qawl liya. İnsanlar sana karşı gelseler de seni inkar etseler de kabul etmeseler de sen nämet diye sen selef-i salihinin yoluna eğer diye. Yani ilkinci nesil musulmanların yoluna
ýoluna eýer. Näçe sözlerini owadanlasalar da sen insanlaryň din barada öz şahsy pikir düşünjelerinden äge bolýar. Çünki bid'atçylaryň azmaklyklarynyň ýene bir sebebi näme? Dini öz şahsy pikir düşünjelerini ortaga atýarlar. Ayet hadis okaýa, soňra öz kellesine gara düşünür, öz şahsy pikirini ortaga atýar. Delil ýok. Kur'an we sünnetem sahaba gara da öz kellesine gara düşünýär. Soňra şol aýtjak zadyny edýän zadyny owadanna we tir halka kabul etdirjek bolup, owadanna gurrun beriýär, süjüdip gurrun beriýär, gapdylanyň goşgaýdýar, hekaýe goşýar. Şol owadanna öz düşünjesini kabul etdirjek bolýar. İmam Awza'i näme diýär? Näçe owadanna gurrlasalaram diýär, din barada öz pikirlerinden äge bolýar. Şonu köni bid'atçylar çykýar, öz bid'atyny dogurlajak bolup näme diýär? Ata-baba edipdir diýär. Ýa bolmasa edýän işini dogurlajak bolup biziň ýolumyz Buharan ýolu diýär. Ýani İslam dininde ata-babaň ýolu diýip delil ýok. Ata-babaň ýolu dogry bolsa dünýäwi taýdan görelli alyp bilersiň gurrunda. Emma dini meselelerde ata-babaň edeni diýip delil ýok. Eger türkmen ata-babasyna eýerjek bolsa, kazak öz ata-babasyna eýerjek bolsa, türk öz ata-babasyna, arab öz ata-babasyna, her kim öz ata-babasyna eýerjek bolsa bu din bolmaýar. Ýa bolmasa näme diýär? Çykyp käbir bid'atçy ahunlar biziň ýolumyz Buharan ýolu diýär. Buharan ýolu diýip din we islamdy. Yani Kur'an sünnetde Buharan ýolu diýip ýol barmy? Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem men size Buharan ýoluny goýup gitdim diýärmi? Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem Kur'any goýdum, sünneti goýdum, sahabalaryň ýoluny goýdum diýär. Ol Buharaly çykyp Buharan ýolu diýip tutsa, Bagdadly çykyp Bagdadyň ýolu diýse, Şamly çykyp Şamyň ýolu diýse, Mysyrly çykyp Mysyryň ýolu diýse bu islam bolýar. Emma utanman şuň alaka gurrunlar aýdýarlar, sada halkam ananýa. Bu bulan käbirini biziň içimizde gowwagızlary we diýip dinlenip boran kişiler. Biziň ýolumyz Buharan ýolu diýär. Edýän işiň dogry bolsa, meniň ýolum Kur'anyň ýolu, sünnetiň ýolu, sahabaň ýolu diýip. Buharan ýolu diýip din ýok islamda. Näme şey diýip öz sözlerini, öz pikirlerini edýän işlerini owdurnak görkezjek we ýa-da öz işini dogrulajak bolup goşga okan bolýar. Şygyr okan bolýar. Ýa bir zat edýär. Emma delil ýok. Şoň üçin näme musulman doganlar İmam Awza'i diýen selef-i salihiniň ýoluny eýer insanyň öz owdurnak aýdýan din barada öz pikir düşünjelerinden delilsiz gurrumlaryndan serasat bol äge bolýar. Ýene de İmam Awza'i diýär: "El-ilm ma jaa an ashabi Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem ve ma lam yeji an wahid minhum felaysa bi'ilm." Diýär ki dinne diýär, ilim diýär Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarından gelen bolsa ilimdir diýär. Eger sahabalaryň birinden gelmedik bolsa ol ilim däldir diýip aýdýar. Bu sözleri Jami'u Bayan al-Ilm ve Fadli Ibn Abdülber'in kitabında gelýär. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diýär: "Qala Ebu Hanife rahimehullah, laqitu Ata bin Rabah bi Mekkah, fasa'altuhu an şey, faqala min ayna anta? Faqultu min ahli Kufa. Qala anta min ahli qaryatin allazina farraqu dinahum ve kanu şi'a? Qultu na'am. Qala faman ayyil asnaf anta? Qultu mimman la yasubbu as-salaf ve yu'min bil qadar ve la yukaffiru ahadan min ahli al-qiblati bil-dhanb." فقال عطاء: عرفت فلزم. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diýär, Mekke'de diýär Ata bin Rabah bilen duşuşdum diýär. Ata bin Rabah kim musulmanlar tabiinlerden. Tabiin kim diýdik? Sahaban okuwçylary. Sahabalaryň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalaryň okuwçylary diýdik. Ata bin Rabah. Onda Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diýär, men Ata bin Rabah'a duşdum diýär Mekke'de diýär. O käbir zatlar soradym diýär. Bir zat soradym diýär. Onda Ata bin Rabah maňa diýdi diýär, sen nireli diýip. Onda Ebu Hanife rahmetullahi aleyh men Kufalı diýip aýtdym diýär. Men ahli Kufa diýdim diýär. Çünki Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Kufa'dan, Kufa Iran şäherlerinden biri. Onda Ata bin Rabah diýär, sen niýe dinlerini bölek buçak edip topor bolup bölünenleriň şäherinden mi diýär. Çünki şol döwürde Kufa'da her hilekke bid'at farkalar bar eken. Bir tarapdan hariciler, bir tarapdan kadariler, bir tarapdan murciyeler, bir tarapdan şialar, yani ahli bid'at farkalaryň köpüsi şol wagt näme Kufa'da bar eken, şol yerden çykýan eken. Onda şonuň üçin Ata bin Rabah İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diýär, sen dinlerini bölek edenlerin topor bolup aýrylanlaryň şäherinden mi diýip soraýar. Onda Ebu Hanife diýär, hawa diýip aýtdym diýär. Onda Ata bin Rabah diýär, fe min ayyil asnaf anta? Sen haýsy topordan diýär. Onda Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diýär, aýtdym diýär, men niýe selef-i salihine sövmeýänlerden. Näme üçin beý diýär? Çünki selef-i salihine sövýän şialar bardy, sahaba dil diýen şialar bardy. Olar kabul etmeýärdiler sahabalar, tabiinler. Şoňa Ebu Hanife diýär, men selef-i salihine sövmeýänler
eýerýänlerden, ýani men olary eýerýänlerden, olary gowwarýanlardan diýe. Selef-i salihin, ýani Peýgamberiň sahabalynyň tabiinleri. We diýe kadary inkar etmeýänlerden diýe. Näme üçin kadary inkar etmeýänlerden diýe? Çünki kadary inkar edýän topar wady şol. Men şolardan hem däli. We men diýe uluguna eden musulmany tekfir etmeýänlerden, ýani uluguna eden musulmana kafir diýmeýänlerden diýe. Çünki uluguna eden musulmanlara kafir diýen harijiler bady şo dowr. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh de men olardan hem däli. Ýani näme diýe Ebu Hanife rahmetullahi aleyh men selef-i salihiniň ýerine eýerýän ähli sünnetden diýip aýdýar. Onda Ata bin Rabah diýe arafta felzem. Sen niye onu diýe, sen dogry ýol tanapsyň, bilipsiň, şo ýola ýapyş diýe. Şo ýola gaýym boldy. Bul gurrun Bidaya we Nihayada Ibn Kesir. Ibn Kesir'in Bidaya we Nihayasynda gelýär. İmam Ebu Zeyd el-Qayrawani rahmetullahi aleyh öz akide barada risaletinde şeýle diýär. İmam Ebu Zeyd el-Qayrawani kim musulmanlygyny Qayrawan diýilen şäherden. Qayrawan nire şu wagtda Tunusda ýerleşýär. Tunis diýip aýdýar biziň kilen köpüsi. Araplar Tunus diýär. Tunusda ýerleşýän Qayrawan diýilen şäher gadymy şäherlerden. Qayrawan diýilen şäher musulmanlygyny gadymda musulmanlar üçin Cezayiri, Aljiri, ondan soň İspaniýany, Afrikany fethedenlerine şol ýerlere gidip islam ýaýradanlaryna esasy merkez şäher bolup hyzmat eden gadymy we taryhy şäher. İmam Ebu Zeyd el-Qayrawani hem şol ýerden Maliki mezhebinden we mezhebiň içinde kiçi Malik diýip hasaplanýar. Yani İmam Malik'in kiçisi diýip näme şey gowurup ıgtybarly alimlerden. İmam Ebu Zeyd el-Qayrawani rahmetullahi aleyh we risalesinde diýär: "Wellaja'u ila kitabillahi azza ve cel ve sünneti nebiyhi ve ittiba'i sebilil mu'minin ve hayril kurun min hayri ummetin ukhrijat lin-nas najatun ve fil mafza'i ila zalika isma ve fi ittiba'i selefis salih najat." Diýär ki Allah Taala'nın kitabına, onun Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýoluna gaýdyp barmak, olary eýermek, insanlar üçin çykarylan iň hayrly ummatyň, iň hayrly nesli bolan, ýani sahabalar bolan iman edenleriň ýoluna eýermek halas boluşdur diýär. Olaryň ýoluna eýermek gorky fitne wagtynda goragdyr. Selef salihiniň ýoluna eýermek diýär musulmanlar halas boluşdur diýip aýdýar. İmam Tahawi rahimehullah aýdýar, Hanafi mezhebiniň uly imamlaryndan Akidat-ı Tahawiyede diýär: "Ve ulema-es-selef ve min es-sabiqin ve men ba'dahum min et-tabi'in ahlul hayri wal-athar ve ahlul fiqh wan-nazar la yuzkaruna illa bil jamil ve men zakarahum bi su'in fa huwa ala gayri sabil." Yani bizim akidamyzy beýan edip musulmanyň ähli sünnetiň hak ýolda bolan musulmanyň inancını beýan edip ýazan kitabyna İmam Tahawi Akidat-ı Tahawiýetinde kitabyna şeýle diýär: "Geçen selef alimlerini, olardan sonra tabi'inleri, hayırlı ve eýerenleri, fıkıhçı alimleri diňe diýär hayırda ýatlanar diýär. Olar näme diňe hayırda ýatlanar, diňe olary hayırda ýad edersiýär. Kim olar barada erbet zatlary gurlasa, ol hak ýoldan çykan adamdyr diýär. Hafiz ibn Hajar rahmetullahi aleyh Fethul Bari'de getirýär Malik bin Enes, İmam Malik bin Enes'in şeýle diýenini aýdýar: "Fes-sa'idu men temassaka bima kana aleyhi es-selef ve ijtanaba ma ahdathahu al-khalaf." diýär. Bagtly kişi diýär, hak ýol tapyp bagtly bolan kişi diýär, selef-i salihiniň ýoluna eýeren kişidir we soňra kularyň tapan bidgatlaryndan uzaklaşan, ödün şol bidgatlardan goran kişidir diýip aýdýar. Ana musulmanlar şol mysal beren kişilerimiz, alimlerimiz İslamyň ilkinji döwürlerine ýaşap geçen, mundan 1000 ýyl öňki ýaşap geçen ulamalaryň sözleri. Bu barada başga da kän riwayetler, kän tawşyryklar, sözler bar, ulamalaryň sözleri bar. Gysgaça musulmanlar şular mysal hökmüni biz aýtdyk. Diýmek näme ki musulmanlar Kur'an sünneti, selef salihiniň ýoluna eýeren musulmanlara ähli sünnet we cemaat diýilýär. Ähli sünnet we cemaaty düşündirmek üçin musulmanlar kitaplarymyzda başga da terminler, adalgalar, ulamalar aýdyp geçipdirler. Misal üçin sünnilik diýilýär, gysgaça sünni diýilýär. Köpüňiz eşdensiňiz, sünni musulmanlar diýilýär. Şu ähli sünnet we cemaat gysgaldyp sünnilik, ýani Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnet eýerjiler diýip ähli sünnet üçin ulanylýan atlaň ýene biri. Ýene biri selefi diýilýär. Çünki selefi diýmek näme? Selef-i salihiniň kimlerdigini biz aýtdyk. Selefi diýmek şolaň ýoluna eýerýänler, ilkinji üç nesil musulmanyň ýoluna eýerýänler diýmek. Hatta İmam Zahabi ýaly ulamalar alimlerin biografiýalaryny ýazan kitaplary var. Şolarda alimler düşündirenlerine näme diýär? Plany ähli sünnet selefiydi diýär. Yani näme sahabalar selef salihin ýoluna eýerýän alimdi diýip näme? Şeýdip selefi diýip näme? Şu sözi ulanýar. Ýene de diýilýär ähli hadis diýilýär. Çünki ähli sünnet Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerini kabul edýär, hadis inkar etmeýär. Ýene de Taifatul Mansura diýilýär, ýeňiş gazanan topar. Çünki Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete çenli meniň ümmetimden hak ýolda bolan ýeňijiler bolup dowam eden bir topar bolar diýär.
diye, şoňa esaslarym Taifatul Mansura ýeňiş gadyny topar hem diýilýär. Firqatun Najide diýilýär, halas bolan topar, ýani 73 bölünür diýen hadis okudyk. Şo ýerde näme şoňa esaslanyp halas bolan topar sözü hem ähli sünnet üçin ulanylýar. Bir diýmek mümkin näme gerek bunça atlar ulanylýar, ýani hak ýolda bolan insanlara. Bular musulmanlygyny hemmesi hak ýolda ýöreýän musulmanlaryň wasfy, sypatlary. Bular näme üçin ulamalar kitaplaryny aýdyp geçipdirler. Misal üçin agar sen bir ýere gitsen, tanamayan biri bilen duşuşmaga gitsen, görüşmeli bolsaň, şol kişini ýalňyşman tapmaklyň üçin sana näme aýdýarlar? Şol kişiniň salagyny berýärler. Şoň syfatyny sana aýdýarlar. Bar bolsa telefonyny berýärler, we bar bolsa adresyny sana aýdýarlar, we görüşek kişiniň sypatyny sana aýdýarlar. Orta ýaşlydyr, garrydyr, ýaşdyr, hordur, semizdir, ak saçlydyr, gara saçlydyr, sakaly uzundur, kysgadyr misal üçin näme? Sana şol sen duşuşmaly kişiniň näme diýerler musulmanlygynyň syfatyny, wasfyny aýdýarlar. Sen duşuşmaly kişiniň syfatyny näçe gowy tanadyňça, barmaly adresyň, salagyny näçe dogry bildiňçe sen näme ýalňyşma ihtimalyň azalýar. Şol aýdylyp oturulan düşünürüşler, sünnilik diýdik, ähli hadis diýdik, Taifatul Mansura diýdik, selef salihiniň ýoluny eýerýänler diýdik, sünnete eýerýänler diýdik. Şolaryň hemmesi musulmanlar hak ýolda bolan musulmanlaryň wasfy. Bir adamyň wasfy şolar, hak ýolda bolan jemaatyň wasfy. Hatta Kur'an-ı Kerim'in özünde hem Allah Teala bize musulmanlar diye, emma şoň ýaly bilen bize näme diýip aýdýar Allah Teala? Ýene de müminler diye, yani iman edenler. Ýene de diye muttakinler diye, Allah'dan gorkýanlar, takwa kişiler diye, haşiinler diye, Allah'a näme hakyky gorku bilen gorkýanlar diye. Ýene Allah Teala musulmany tarif edip Kur'an-ı Kerim'de wasfydyp näme diye? Namaz kılanlar diye, rükûinler diye, rükû edujylar diye. Yani Allah Teala bize musulman diye, şol musulman diýen kişisiniň näme sıfatlaryny, wasflaryny bize diye. Bu hem musulmanlar şol hak ýolda bolan musulmanyň syfatlary. Ani sadedillah aýtsa gowy adam diýende gowy adamyň bir näçe sany gowy syfatlary bolmaly. Bu hem näme musulmanlar hak ýolda bolan islamy dogry tutýan jemaatyň syfatlary, wasflary. Musulmanlar bir şeýe diýmek mümkin. Şu döwürde mysal üçin käbir bidgatçy toparlar we özüne ähli sünnet diýip ýörler. Hakyky ähli sünnet mi ýa-da dälmi olar näde tanamaly? Ki şu gün hakykatdan hem şeýle bidgatçylar hem özüne ähli sünnet diýýär. Çünki bilýärler ähli sünnet diýmek hakyky islam diýmek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýygynyň ýöreýänler diýmek, olar hem özlerine bize ähli sünnet diýär, bize peýgamberiň ýolunyň ýöreýär, bize sahabanyň ýolunyň ýöreýär diýip dilleri bilen aýdýarlar. Emma hakykatda şolar ähli sünnet mi ýa dälmi näde tanamaly şolary? Bir diýse, bir şolar näde tanamaly diýse. Diýdik musulmanlar ähli sünnetden bolan musulmanlar Kur'an sünnete we sahabalardan selef salihiniň gelen ilme esaslanýar diýdik. İslenlik din diýip, sogap diýip edýän işine, inanç diýip orta atýan zadyny, dini değişli islenlik zadyny ähli sünnet musulmanlar Kur'an we sünnete we selef salihiniň gelen ilme esaslanýar diýdik. Emma bidgatçylar musulmanlar ýa-da sözlü özüne ähli sünnet diýip ýörenler, olaryň orta atýan we sogap diýip, dogry diýip edýän zatlaryny seretsek, sahabadan selef salihiniň delilleri, misallary ýokdur. Ýani diýdik, islama dünýä bize islamyň gelmekligini, dünýä islamy ýaýradan we bizlere islamyň gelmekligine sebäp bolan kişiler, ilkinji nesil musulmanlar kim diýdik? Sahabalar. Eger din diýip, sogap diýip bir amal etjek bolsak, şolardan bize gelen bolmaly. Şolar dinine bar diýip bize öwreden bolmaly. İlkinji nesil musulmanlaryň bize öwreden zady bolmaly. Şolar etmedik bolsa, şolar aýtmadyk bolsa musulmanlar ama däme din diýip bolmaýar. Indi misalyny berel has gowy düşünükli bolsun. Misal üçin, käbir bidgatçy toparlar musulmanlar zikir etjek diýip üç tanf edýärler. Kafkazda zatda ba, misal üçin Türkde zatda ba, ýa halka bolup mescidiň içinde durup, ortasynda bir durýar, dirijor ýalak bolup, olara hereket edýär, galanlar şoňa göre hereket edip, gyýgyryp, goxlaşyp näme zikir edýärler. Olara barıp diýsem, bilmeýän adamyň biri barıp diýse, ilmsiz musulmanyň bir bul edýäniňiz näme? Biz zikir edýäs. Ya Allah Teala Kur'an'da aýdypdyr diýe, köpürek zikir edin diýipdir diýe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine zikir etmeklik aýdypdyr. Biz de zikir edýäs diýe. Bilmeýän adamym ha şeýlem diýip alanyp gaýdýar. Emma Kur'an we sünnet bize zikir edin diýipdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala Kur'an'da zikir edin diýipdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zikir edin diýipdir. Zikrin faziletini bize öwredipdir. We nähile zikir etmeligimizi hem Peygamberimiz öwredipdir we sahabalar öwredipdir. Sen zikir etjek diýip aýatda ba hadisde ba diýip soň özüňçe bir täze zikir görünüşini tapyp beýdip döküp görsäň mescidiň içinde zikir edýän diýip, ol Kur'an we sünnet öz kelläňi wara düşünürdiň bolýar. Yani Allah Teala Kur'an kelimede zikir edin diýe, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zikrin faziletini aýdýar we bolu bize nähile zikir etmelerini Peygamberimiz gorkazmadymy, nusha bolmadymy? Ya sahabalar şu aýata we hadislere amal etmedilermi? Elbetde etdiler. Soramal asıl sorag. Şoň üçin şu hili adamlara musulman doganlar Kur'an we sünnetde bam
diýseňiz olar Kur'an we sünnetde badip derrewjukka Kur'an sünneti öz kellesine ora düşünürip goýberýär, bilmeýän bolsaň anyny gaýdýan. Şoň üçin bu hili adamlary biljek bolsaň edýän işiniň dogrulygyny, ýalanlygyny, çynlygyny ýa-da aslynyň bardygyny ýokdugyny senem soramal sahabalar edipdir şu hereketi diýmeli. Çünki ähli bid'at diýsek pikir etmäň, olaram Injil, Tewrat okumaýar, olaram Kur'an okuýar, olaram sünnet okuýar, hadis okuýar diýe bizim Hanafi diýe bizim plan mezhepden okuýar diýerler. Emma tapawut näme hakyky ähli sünnetden Kur'an we sünneti öz düşünjelerini wara düşünýärler. Selef-i salihine wara däl. Şonuň üçin soramal şu hili adamlar şeýle böküp zikir edýän sahabalar edip durmuşyny. Dini in gowy bilen kişiler, İslam, Kur'an we sünnet in gowy bilen kişiler sahabalar şeýle böküp mescitlerde halka bolup ýygyryşyp gowy zikir edipdirlermi? Kafkazda kılan edişýär, Türkde kılan edişýär, ýa bolmasa Türkmen sahrada käbir bidgatçylaryň edişýär mescitlerde ýygyryşyp böküşüp. şu taýda musulmanlar onlar size ýekeci de misal getirip berip bilmediler. Sahih misal getirmediler, öz jüzünden çykaryp toslap ay plan kitapda var diýip allama mümkin bilmeýänini bilse. Emma sahih hiç bir ýerden sahabalaryň şeýle böküp ýüşüp ýygyryşyp zikir edenini getirip bilmediler. Şo ýerden belli bolýar şol hereket İslamyň düzgün tertibinde özleriniň zikir diýip ortaatyn zatlar. Ýa bolmasa musulmanlar onlar ýene bir misal bereýin. Käbir toparlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň doglan gününi belleýärler, mevlid diýip zat diýip. Soramallar şolara. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar şeýle Peygamberimiziň doglan gününi belledilermi? Yani 10 miňlerçe sahabasy we Peygamberimiziň ýekece bir Peygamberimiziň doglan günü diýip Peygamberimiziň doglan gününi ýüşüp adam ýüşürip şu mevliddir ha gelin ha goşula bolan adamlar şunu isten sogap ba goşulmasaň sen Wahabi bolýan ýa bidgatçy bolýan ýa şunu kabul etmeýän ters ýola giren adamdyr zat diýip şuna meňdeş bir zatlar diýip ýani öz edýän işini mevlid diýip bir zat orta atyp şunu esen sogap etmeýän dogry ýolan azan diýip sahabalar bir zat etdilermi? Mevlid diýip bir zat etdilermi sahabalar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň öz jiger parasy Hasan we Husayn agtyklary, Peygamberimiziň gowurýan kişiler, Peygamberimiz barka we dünýäden soň Peygamberimiziň doglugyny belledilermi ähli beýtden? Peygamberimiziň öz maşgalasy Hazrat Ali, gyzy Fatma, Peygamberimiziň öz çağalary, Peygamberimiziň doglugyny belledilermi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayallary, Allah olardan razy bolsun, bizim enelerimiz Peygamberimiziň doglugyny belledilermi? Bulary geçdik. Ondan soň Abu Hanife geldi, İmam Malik geldi, İmam Şafii geldi, İmam Ahmed bin Hanbal bular mevlid belledilermi? Peygamberimiziň doglugyny belledilermi? Şol gün üýşmeli sogapdyra adamlar gelewerin, iýmeller, içmeller adamlara şol gün sadaka beriň diýip aýtdylarmy? Ondan soň bu dini in gowy bilen Peygamberimiziň sünnetini in gowy bilen kişi İmam Buhari ýa-da İmam Muslim ýa-da hadis ulemalarymyz geldi. Kur'andan soňra in dogry kitap bolan Sahih Buhari'ni ýazdy. Bir sünnet bolsa şo ýerde İmam Buhari ýazdy. İmam Buhari mevlid belläpdirmi? Onda ştaýdan belli bolýar. Bu soňkularyň tapan zatlary. Olar etmändir bu zatlary. Onda diýär gardaşym sen edýän mevlid diýip, şunu etsen dogry ýolda boldun, inkar etsen azan bolýan, näme bolýan diýip sada adam hallaýan. Emma şu dini senden gowy bilýän Peygamber senden gowy söýýän, Peygamber üçin malyny janyny pida eden, janyny goýan adamlar sahabalar etmändir. Yani sana bana din üçin janyny berdiýse, ay berip bermejegimiz näbelli bizim. Emma sahabalar hiç gözüni gyrpman janyny goýdular Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üçin şeýle gowurýardylar. Malyny goýdular, ýurdundan geçdiler. Şol kişiler dini in gowy bilýän kişiler, Peygamberimizi in gowy gowurýan kişiler Peygamberimiziň doglugyny bellemedi. Indi sen nerden çykdyň? Sen ihlasyň artykmy, imanyň artykmy, musulmanyň artykmy berden çykyp özüň näme doglugyny bellep Peygamberimiziň mevlidi diýip zat diýip, onam agzyny dolduryp gurlap kabul etmeýänlere at takyp ay bular inkar edýän näme? O näme farzmy onu kabul eder? Ýa sünnetmi? Ýa mezhep imamlarymyz edipdirmi onu? Şu taýdan belli bolýar musulmanlar onlar sahabalaryň etmedikleri adyna din diýilmeýär. Ýene de misal bereýin musulmanlar onlar käbir kişiler Miraç gijesini belleýärler, o şowun misal üçin şowuna mahsus namaz we zat diýip. Miraja gidip gelen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň özü. Miraja gidip gelenden soň musulmanlaryň içinde näçe wagtlap ýaşady Peygamberimiz diýmedi, Miraç gecesini bellen üýsüň şu gece wagt edin diýmedi. Miraja şaýat bolan sahabalar çykyp diýmediler Miraç gecesini belläriň, üýşeliň mesjitde toplanýaryň, Miraçyňyz mübarek bolsun diýmedi. 4 mezhep imamymyz geldi, bulardan bu zatlar riwayet edilmedi. Emma soňradan biriler çykdy, ay Miraç eken, Miraç gecesi eken näme adamlar şeýle mesjitde toplap üýşürip zadyp başladylar. Näme sahabalar etmedi iş. Ya bolmasa misal üçin şu wagt bir jemaat Türkmen sahrada ýaýrap otur, Seyfiye topar diýler. Seyfiye farkasy. O özleri Nakşibendi biz näme diýe? Seyfiye diýerler. Musulmanlar onlar atlaryny bellen. Şu wagt biziň içimizde ýaýratjak bolup oturýarlar şunu. Şu Türkmen sahrada ýaýra diýerler. Biziň Türkmenistanda bidgatçylarymyz, Türkde okap ýörenleri şu Seyfiýan pirlerini getirip, şeytan pirlerini getirip, sada halka allap, aýna bu tarikatyň piri bul ulluhan adam diýip şey diýip olar reklam edip berler. Şeytan pirem del adam del. Ya
muhakama pir. Şeriat ters giden adam hakyky pir bolup bilmeýär. Pir diýip boran adamlary togran ýalak bolup şeyhimden özüme energe geçirip böküp zyndyrylyp boran adam. Ana şu seyfiye topar näme diýär musulmanlar pirlerinden özlerine niru energe geçýär diýerler. Pir otyr şeydi mesjitde ýa bir ýerde barya elini uzadýa bolun togran ýalak bolup zyndyryp ýerde togranyp böküp wägirip çägirip misal üçin bu näme diýsem näme diýär pirden bir energe geçýär, çydap bilen ok diýär, feýz geçýär, bereket geçýär diýär, niru geçýär diýär. Çydap bilmän onu şeýde zyndyrylyp başlaýar diýär. Ay betbagyt Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalar mesjitde oturup şeýdip başgalarına niru geçirýärmi? Energe geçirýärdim başgalarına. Eger birinden birine şoň alakda feýz geçmeli bolsa, niru geçmeli bolsa, energe geçmeli bolsa Ebu Bekir ederdi, Ömer ederdi, Osman ederdi, Ebu Hanife ederdi, İmam Malik ederdi. Şolaryň hiçbir şuratlar etmediler. Kelläňizi işläň okmy siziň? Siz şunu edip oturýarsyňyz mesjitlerde şu hili ýörelgen siz tapyp oturýarsyňyz. Siziň jemaatiniz edip oturýar. Hususan seyfiyeler. Yani şeytan gözlerini kör edipdir. Öde diýen işlerini dogry hasaplap ber. Böküşüp ullukan adamlar tograny alak bolup zyndyrylyşyp böküşüp. Ýene de zikir edýäs, medh edýäs diýip ellerine Kağıdalıp mesjitde gıyırlaşıp, böküşüp, her hilekke gen sesler çıkarıp, goklap kalmak edip, bu amal kimin ama bu Yahudilerin amali. Üyüşüp, goklaşıp, böküşüp, şeydip ödeyenlerden bir hilekke zatlar ediyen, bunlar Yahudilerin amali. Şu atım ediyorlar Yahudiler. Sahabeler bunlarla ettiler mi ne? Mescitlerde şuna mevde şereket ettiler mi? Demek ne oluyor? Şulan ediyen işler Müslümanlar onlar. Doğru mu ya değil mi bilecek olsan, ayette hadiste bağımı değil mi olara? Olara ayette hadiste bağımı diysen, ayet hadis aydıp öl kellesine oraya düşünür ya. Olara değil mi zaten şul ediyen amalyny sahabalar edipdirmi? Ya bolmasa täze bir orta ananç sen şu diýandadyň sahabalardan bize rivayet edilipdirmi diýip sorasaňyz, şonda musulmanlar onlar näme diýipler, şol ýerde belli bolar musulmanlar onlar. Diýmek näme ken musulmanlar onlar eslenlik bir amalyň dinine barmy ýa ýokmy biljek bolsaňyz, sahabalar döwründe bardymy, selef salahyny şu amal eden bardymy diýip soramaly. Ana şol ýerden hakyky ähli sünnet mi ýa dälmi belli bolar. Şonuň üçin musulmanlar onlar şu hakykaty düşündirip bize selef salahynyň sahabadan görülle almaklığın ahmiyetini düşünürüp İmam İbn Kesir rahmetullahi aleyh barzat diye qawsa gaydipdir. Ahlus sünnetu vel cemaatu yekuluna fi kulli fi'lin ve qawlin lem yesbut anis sahaba huve bid'ah. Liannehu law kana hayran lesabaquna ileyh. Liannehum lem yetruku khaslatan min khisalil hayri illa ve kad badaru ileyha. Mühim zat ayda Müslümanlar İmam İbn Kesir ulu alimlerden tefsirçi, hafiz alimlerimizden mu'tabar itibarlı ehl-i sünnet alimlerimizden diye ki tefsirinde ehl-i sünnet vel cemaat diye sahabalardan sabit bolmadık. Yani sahabalar tarafından öğretilmedik, aydılmadık, edilmedik. Her söze, her amala diye bid'at diyeler diye. Ne için? Çünkü şol amal sonradan tapılanat kow ve gerekli bolsadı diye sahabalar bizden ön ol amali ederlerdi diye. Çünkü sahabalar kowy hayır sowap hasaplanyan näme bolsa goýman şol amali etmek üçün haydardılar diye. Yani sahabeler bizim döwrümizde biz ýala kadar biz ýalçalyk edýäs. Boýnumuzda bolan käbirdatlar berja etmeli biz ýalçalyk. Sahabeler beýle däldi. Sahabeler sowap hayır bar diýilýän näme bolsa hemmesini etdiler. Şoň üçin diýersiň o sowap diýip gowy diýip edýän zadyny sahabe etmedik bolsa näme diýär ähli sünnet we cemaat o bid'at diýip aýdýar diýär. İmam İbn Kesir rahmetullahi aleyh. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýär musulmanlar İbn Mace'de, Tirmizi'de, Ebu Davud'da geçen hadisinde teraktukum alel mahajjatil bayza leyluha kenahariha la yazi'u anha illa halik diye. Men size açık aydın ýagty yol goýdum diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü men size açık aydın ýagty yol goýdum. Ol ýoluň gijesi günnüz ýaly ýagtydyr diye. Ol ýoldan helak bolandan başgasy azaşmaz diýip aýdy Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ferdi musulmanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme diýär? Gijesi günnüz ýaly ýagty yol goýdum diye. Men biz görýäs käbir kişiler näme? O bir zat diýär, bu bir zat diýär, kellemiz bulaşýar diýär. Diýmek sen dogry zady eýersen, näme eýermeligini bilsen, ol dogry ýoluň alamatlaryny we delillerini bilsen, ýol ýagty. Bu ýoluň gijesi günnüz ýalak diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Emma ol ýoluň alamatlaryny we delillerini bilmeli. Ol gijesi günnüz ýaly ýagty ýoluň, dogry ýoluň, hakyky islamyň alamatlaryny näme diýip aýtdyk musulmanlar? Allah Taala'nın kelamy Kur'an-ı Kerim, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti we ilkinji nesil musulmanlar bolan sahabalaryň, selef-i salihiň we 4 mezhep imamlarymyzyň ýoly şolardan gelen näme? Ilmdygy düşündirdik musulmanlar. Allah Taala hemmemize tawfik bersin. Allah Taala hemmemize hakyky ähli sünnet bolup, hakyky musulmanlar bolup Allah Taala amanadymy tawşyrmak meselesini. Alhamdulillahi rabbil alamin.